vergi alayım da yani. Mutlu oldum. Baktı ol, bratişka. Hani kervan hani? Böyle работаем. Ha ineyimdir. Öd ineyimdir şey. İşte bir koşu yadında az vakti o koşu münafik olanlar. Tamam. Haktan için sayılan yol büyüktür. Gurrun gider, toyuna hası geliptir. Çörüğü ben dinlemedim keyiptir. Dövrümedim, sakıcıp bağrı vardır. Nähil çağalar yetmezsilge bizim doğrumda. Nähil çağalar yetmezsilge. Nähil çağalar yetmezsilge. Ha, goýsara. Enatanın diýende diýen çağalar. Ay, cevap berip bilmäýmedem ama. Yok, lay be abi. Yok, bilem ha. Hiç diýip bilmedim. Edeplice. Edeplice çağalar ya. Ha. Aşk oynayan çağalar yetmezsilge. Akıllı diýsem akıllı ken. Bezzat diýsem bezzat çağa ken. Yalta bolmayan çağa, yalta bolmasın. Yalta birinciden yalta bolmasın çağa. İkinciden hem gözü aç bolmasın çağa. Bolly. Yo işeňir olsam özünden bolup gidi. Esas yalta bolmasın, gözü aç bolmasın. Şulukni özüňe de çağaňa da şonu. Ay tuvalem o suadım çağalara varam. Bizim bilmeýän zatlarymyz bilýärler. Şoň üçin meni bir zat diýip bilýärkä. Birazcık TikTok bizim çağacıklarımızın kellelerini başka taraf alıp gidip var ya. Aslında TikTok ilim bilim için edilen online oku. Yani kıynansak da gerek gellatlarken dedim dinler ki ben 3 yaşlı kıyırmam tadı görüp son edeceğini edin netçek ol ya. Bul kaniyasına kovu yerim var, terbiye taraftan erbiyet yerlerim var. Ay döwrümde Hudaýa şükür goýyn. Ay bilimli anımlı olsalar, oylap tapıcı olsalar, täzelikler, teknologiýalar, döwürler, baram. Olaram batı bölümü görýär, da käbir mekteplerde geçirilýär da ýörüde şonu ýaly. Şäherler şonu barıp görýär. Hudaýa şükür gowy bir de bu ýytan ýaty çağalarymyz. Bizim çağalarym Hudaýa şükür çağalarym ahlak, tertip, terbiyesi bir ene tabaglyla. Hem ene taramda Hudaýa şükür çağalarına bir öz bagryny öndüren perzentine gowy edip terbiýe berýär. Birazcık hem ýanky internet ulgamyna bir gelişmeyen hareketler bolýar, şol hareketlerden daşrak dursa, şo zatlara kän ünsün bermese, wapşy girmede. Ay, girmelärlik zat ýok, esasda näme bir mektep okuwçy bolsa gerek zatlaryny öwrenmek üçin her kime de bir internet ulgamyny bir bogda üçin ullansa hem adama da gerek. Ýöne ýanky şol internetde görülýän bir gerekmesi hareketler zatlar bolýar. Şolardan daşrak bolup okuwlary, bilimleri, ilimleri bilen bolsa ýurda gerek çağalar bolsa armany ýok kanýa. Häzir 4 sancak sowal berjek, şu ikisini bir adam jogap berdi. Şoňa da gün sanap eline 770 manat pul bayrağı vardı. Näme 770 diýseňiz, aslında 800 manatdy ýöne konkurs geçirýän adam ökmünni 30 mandan men özüme aldım da. Yok onun bolonok diýsen onam goýjak 800 etjek. Arda dämi? Ay tuwala mene bärde gowy teklipler bar. Eger bize soraglandy ýeňillik töreseň 50% sana berjek diýerler de. Sowal şeýle. Toy etmek üçin birinji bilen näme gerek? Ha? Aýtgeniçe. Sehat gerek diýär, çapak şalalyň. Çapak şalalyň gelince siziň hem jogabyňyz gowy. Ýöne o da anyk jogap däl. 770 manat bayragy bar, pikirleniň adamlar. Näme gerek? Şeýle aýdyn, çekinýär. Adamlar ine aýdyn. Sebäp gerek. Sebäp gerek diýäňiz. Çapak şalalyň ine de birinji bayragyň iýesi. Ine berekeleriniz sebäp gerek. Hakykatdan hem toy etmek üçin birinji bilen sehatden öňünçe sehat almak üçin sebäp gerek. Dogry dämi? Şi toy etmäge iň köp sebäp haýsy nirde tapylyp durýar? Elbette biziň ata ýurdumyz Türkmenistanyň. Tuweleme. Indi ikinji sowal şeýle, ünseriň. Mana gelenjeler derrewjik bilerler. 44 ýyl mundan öň Italiýaly bir jurnalist
Antonio Conte diyen jurnalist şu soragy dünya yüzüne berýär da. Şeýle soragy 44 ýyldan soň şoň jogaby çykýar. Angliýaly Steve Gerrard diyen adam şoň jogabyny tapdy. Soragy şeýle. Ayallar bilen garakçylyň näme tapawdy wa? 44 ýyllap soň jogap tapylmady. 44 ýyldan soň ýekije tapawdyň bagy üze çykarly. Hemmäňe de alaşýan şoň aýdany bilen. Ine ayal adamlar berde jogappa. Aýtgelýär ayallar bilen garakçylyň näme tapawdy wa? İkiden bir adam diýärmi? Ýok, onuň jogap diýär. Ayal bor, garakçy bor diýär. Ayallar bilen garakçylyň näme tapawdy wa? Näme tapawdy wa? Bilstolan sen çykanak, artyk mes tapawdyň ýokdugyny bilýär bular. Gelenjeler näme tapawdy wa ayallar bilen garakçylyň? Näme diýär? Ha? Ine aýtgençe. İkizem deňdir da, ayarım qarakçym, ikizem deň, talaňçy da, talaňçy. Talaňçy. O qarakçylarym talaňçy, ayarlarym şon. İkizem deň. O başga näme? Ne? Garakçylygym etdiň gene jogatyna. Tüweleme, tüweleme. Malades ay. Ayallar bilen garakçylaryň ýekije tapawdy wa şo, ýekije tapawdy, näme tapawdy wa? Ýekije, birinji tapawdy wa çala süýtke ýawdy. Ine aýtgelese, wah, dilige dören aýtdyna. Aýda aýt, dogry aýtdyň. Bire tala balya. Gynandyryp alýar. Owa bire dilep ırdaçylyk bilen anýa tapawdyna. Ýalwaryp alýar diýäňde. Näme? Be, malades ay gelese. İkidem garakçy diýär. Tiret garakçym bilen. Şeýlemi? Tireňi şumy? Oo. Be, onu men indi tapar sorak web görüge gitmeli la şeýle. Be, indi men jogap dogrum şonu aýtyp bereýin. Gelece koýuwar olupça. Indi men özüm aýdaýyn adamlar, ayallar bilen garakçylyň ýekije tapawdy bardyr. Olum garakçylar ya janyň alýar, ya da puluň alýar. Ayallar bolsa ikisine alýar. Ine, dogry demi? Alya. Hakyky. Hakyky diýär. Tuweleme. Tuweleme. Hayır hizmete arzu. İşlerim tuğuleme. Şirkin yüküşler kapıya temarik kötüya. Düşündürülü mü? Uşete toyun atmosferine girdin. Selamun aleyküm Armanda. Bu durum Ardu Yol restoranlar. Ardu Yol restoran değil bir. Erkek belediye şu hakiki restoran yok. Şu göçme restoran. Şu durum zaten. Aa, göç geldi. Şimdi gözüne yeter. Bu iddiandan iki durum oğlum Ardu Yol'um. Senin toyumuzda ulakan Ardu Yol'un kuvvetli hizmet ediyorlar. Bana değil. Serdar, bana da Ataş. Yöne bular bana Ataş diyeceğim böyle, bana Serdar diyeceğim böyle. Rabotu. Ya da adamı da yaktan çıkarıyor. Hiç başarıyla öyle kalk. Kapı ne var? Yo, ini ne? Değerli kapıyı vursun. Siz ne bilin? Ağamın toyuna oyduk şimdi. Yürüyüyor. Birinci tapış toydu. Birinci tapış toydu oyduk. İn anzat reklamı Ardu Yol'u kıdır. İn anzat. Devi şoburda deden oklar. Yönü tedelik. Lüt koşmalı. Sen yönü gelip bir şey senin nece bana gururum dedin. Boğda. Bu Ardu Yolu yaxşı show production, yaxşı qoşun, Hacı Yazmametov, Kemra Recepov, Bek Murat Amanguliyev, Kerim Xaliyev, hemen Murat Mollayev. Başka da dörücülük işgərlərimiz var. Hemen bir yerde bir maksat bilen şu toyu kılıklı oldu. Работаем.